Türkmenistanda şu yıl 160 müňe goloý çağanyň mektebe barjakdygy ılan edilen mahaly Lebap vilayatynyň käbir orta mekteplerinde bu ýyl 1-nji synpa okuwa barýan çağalaryň sany görnetin az boldy. Adatlyk radiosynyň bu barada maglumat berýän habarçysy 1-nji synpa okuwa barýan çağalaryň sanynyň azlygy sebäpli meýilleşdirilen sınıplaryň 3-den 1 böleginiň goý bolsun edilendigini aýtdy. Her orta mektepde 1-nji sınıp okuwçylar üçin 3 sany sınıp töretmek gözeňine tutulýardy. Bular A, B we C sınıplar bolmalydy. Olaryň her birine 25 sany okuwçy bolmalydy. Ýöne bu ýyl 1-nji sınıpa okuwa başlan çağlaryň sany juda az boldy. Şol sebäpli mektepleriň köpsüne 1-nji sınıplar üçin 2 sany sınıp töredildi. Dip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Lewaply muallim bellidi. Adatlyk howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli mektepleriň ýerleşýän ýerini we belgilerini äşkär edip biljek maglumatlary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Bilim işgärleriniň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, mektep ýolbaşçylary 12-nji sentýabra çenli 1-nji sınıplary üçin gözeňinde tutulan 3-nji sınıpyň dolmagyna garaşdylar. Bu seneden soň 1-nji sınıplar üçin döredilen 2 sınıpyň her birinde 25 ýa-da 26 okuwçy hasaba alındy diýip muallim bellidi. Türkmenistanda şu yıl 160 müňe goloý çağanyň 1-nji synpa okuwa barjakdygy ılan edildi. Hökümetçi Türkmen portal neşriniň 30 awgustda çap eden habaryna görä, 2022-23 okuw ýylynda ýurt boýunça 1882 sany orta mektepde 1.574.737 okuwçynyň şol sanda 1-nji sınıplarda 159.772 çağanyň okamagyna garaşylýar. Bilim işgärleri bu görkezijiniň 3-4 ýyl öň 100.000 töwereginde bolandygyny ýatladyp, bu ýylky sanyň öňkülerden 60 göterim töweregi ýokardygyny aýdýarlar we onuň dogrulygyna şüphe bildirýärler. Hökümet başlangyç synpa okuwa başlaýanlaryň sanynyň 100.000 töwereginde digini ılan eden mahaly 1-nji sınıplar üçin 4-5 sany sınıp döredilýärdi diýip başga bir bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Ol häzirki ýagdaýyň demografik krizisten başga zat däldigini aýdyp, munyň sebit ilatynyň köpüsiniň daşary ýurtlara, hususan da Türkiýe zähmet migrasiýasyna gidendigi we köp çağaly bolmak isleýän maşgallaryň azlygy bilen düşündirýär. Ýakynda dogan garyndaşlary Türkiýede zähmet çeken bir Lewaply ýaşaýjy sebit ilatynyň tas 40 göteriminiň daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede zähmet çekýändigini aýtdy. Häzirki wagtda köp maşgala 2 çağa bilen ýetinýär. Olar ondan köp çağadan boyun gaçyrýarlar. Ýaşlaryň köpüsi bolsa maşgalaly bolmakdan gaçýarlar. Sebäbi ýurtda dowam edýän krizis sebäpli işçilik giňden ýaýrady. Olar işläp gadanç edip bilmeýänlikleri sebäpli maşgalany ekläp bilmejekdiklerini aýdýarlar. Dip ýagdaýdan habarly ýaşaýjy bellidi. Adatlygy ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar we sanlar barada Türkmenistanyň bilim ministrligi we onuň ýerli edarasy şeýlede statistika baradaky döwlet komiteti bilen habarlaşyp, ýokarda beýan edilenleri tasdiklatmak ýa inkar etdirmek başartmady. Şu ýylyň dekabr aýynda uşdan tutma ilat ýazygyny geçirmäge taýýarlanýan Türkmenistanyň hökümeti 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazygynyň netijelerini henüz de çap etmeýär. Adatlygyň ygtybarly çeşmeleri 2008-2019 ýyllar aralygynda takminan 1,9 milyon adamyň Türkmenistany terk edendigini we häzirki wagtda ýurdun ilatynyň 3 milyondan hem azlygyny habar berdiler. 2006-njy ýylda hökümet statistikasy Türkmenistanyň ilatynyň 6,79 milyon adama ýetendigini öňe sürüpdi.